آیا قرائت قرآن در داخل مسجد بعد از نماز ثواب داره یا گناه است؟ قرآن از خاطر قرائت و خواندن است. در هر جای قرآن ثواب داره، خصوصا بعد از نماز اگر خوانده شود خیلی ثواب داره. بعد از نماز صبح رسول الله صلی الله علیه و در حدیث فرموده است کسی که سوره یاسین را بخوانه به اندازه 12 ختم قرآن ثواب داره. در حدیث رسول الله ثابت است. پیامبر فرموده کسی که بعد از نماز مغرب سوره واقعه را بخوانه خداوند متعال دینش خلاص میکنه، از قرضداری نجات مییابه، غنی میشود. رسول الله می فرماید ترغیب میته بعد از نماز مغرب، بعد از نماز صبح. رسول الله علیه الصلاة والسلام می فرماید که بعد از نماز خفتن کس سوره ملک میخوانه، هی المنجیه و هی المانعه. سوره ملک نجات میدهد از عذاب قبر، منع میکنه عذاب قبر. پیامبر ترغیب می مفتی اعظم محمد رسول الله میگوید جایز. بعضی خو نفهمیدم که حرف کی را، حرف کی را شما گوش میگیرید. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله میفرماید بعد از نماز تلاوت خواندن جایز است. حدیث پیامبر است به هر حرف قرآن دانی کی است، نگفته که بعد از نماز نخوانیم. هر وقتی که خواندی دانی که به هر حرف قرآن است. این عقیده غیر درست است، تحریف دین است، خیانت به امرای دین رسول الله و حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. ما از روی سند گپ میزنیم. سند امور دینی گفتم، کدام تضاد امرایشان ندارم. ما حنفی مذهب هستیم، ما از پیش خود تحلیل و تحریم هرگز نمیتوانیم. همیشه بکوشیم که حلال را و جایز را عقیده جایز داشته باشیم و حرام را عقیده حرام. اگر ما در انعکاس صورت بگیریم حرام را حلال بدانیم از ایمان خلاص میشیم، و روا را ناروا و حرام بگوییم هم از ایمان خلاص میشیم. همیشه میگوییم که من عقل دارم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Muhterem musulman doganlarym, bir näçe bölek gürrüň eke şiýanky farsi sohandan eke gürrüň öwünde gürrüň berýär. Bu muhterem Afganistanyň Kunduz diýen welaýatyndan. Osam çünki bu muhterem jemaat tebligiň aleyhine bir sürü şöbahatlary bar etdi. Şo taýdaky muhterem türkmen doganlar bu nawary getirip-de şuň hakynda sen bir Henefi mezhebe görä jogap berip bolsa şoňa jogap berseň diýdiler. Alhamdulillah men oň hakynda Allah kabul etsin hemme kemçiligi bilen bilýänjilem aýtdym. Ýöne bir näsane gürrüňde şoň içinden Awala dos-oglanmyn tagaza etdiler şu gürrüň hemmesini Amanlahun ýamaşadan türkmençe-de berseň türkmensähä-de gerek gürrüň. Biz mütäessifana wagt daraň direň boldy, gitmeli ýer tapylyp bi hemmesini türkmençe bermek bolmady. Ýene bir näçe gysmat iki beter möhümrak gördük. Şony türkmençe bermeli boldy. Walhamdulillah berdik. Indi şu bir bölekde-de ki ýaňky eşden gürrüňiziň Bir çetinde şi gözüňe döneýin şi sofulardan özi. Ýaňky Seýfiýe sofulardan. Hewele gygyryp çygyryp bökmeleri bar. We ýaňy aralykda-da şolar bilen şi ýeke ordibehiştde-de elhamdülillah munazara boldy. Bilmeýän munazara nawaryny paýlap beren bardy beýle şeýle eliňize ýetendir ýa ýeten däldir. Indi şu gözüňe döneýiniň şu bir bölekde-de bir aýtýan gürrüňler bar we şu gürrüň Mantygy türkmen serhede degişikli gürrüň. Şony ýamaşjadan türkmençe bir gürrüň bermeli boldy. Bu gysmatda ýaňky özüň eşitşiňiz ýalak sorag-jogap bolupdy näme hakynda namazdan sora Kuran okamaklygyň sogaby barmy ýa ýokmy? O musallem diýýär ki, bir elti musallem zat Kuran okymadan çürim diýýär. We her ýerde okysaň sogaby bar diýip aýtýar. Okyjydan namazdan soram okysaň muň beter sogap kän. We nagadar-ha ahadislere eşare etýär ki şuň fazyletiniň hakynda gelipdir. Emma mütäessifana bu garagöz Hanefi mezhepden şeýle bir edilmeklige delil tapmansaň hemmeniň üstünden küsürdikläp Nebi aleýhissalatü üstüne barypda Mufti Azam Muhammedur Resulullah oky diýip aýtýar. Bizä bilemzä kimiňki gulak asjagymyzy diýýär. Mufti Azam okymaly diýipdir diýýär, namazdan soňra okyma diýmäpdir diýýär. Indi biz üstade galdyk diýýär, Muhammede Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mufti Azamka gulak asaýlymy ýa kimkä gulak asaýly diýýär. Ondan soňra-da nihaýatdan-da şeýle fetwa bermeklik ki, şeýle bir agyda ki, Kuran okamakdan soňra sogaby ýok diýmeklik. Bu akyda bir batyl akyda. Tährif-i din, hyýanet-i bi din we ahadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýmekligi. Musulman dogan, awal başdan şuny aýdaýyn, hiç kim Kuran okamaklyga müňkür däl. Hiç kimiň müňkürçiligi ýok. Kuran okyp, ondan sogap gazanmaly bolsun, namazdan awal bolsun, soňram bolsun, şerigatyň öz aýtýan suratynda Kuran okylsa, muň sogaby barlygyna hiç kimiň şeki ýok. Bir adam şuňa şek etse, muňa musulman diýip boljak däl. Muňa indi gürrüň ýok. Ýöne şu ýaňky aýtýan gürrüňleriniň arasynda bir kep aýtdy, şu kepe görä men bir siz towzihaty bereýin. Näme diýýär? Kuran der her jaýy handy şebat sawap daret diýýär. Kuran her ýerde okylsa. Musulman dogan o jüre Kuran her ýerde okylsa sogap bolsun. Mysrapda şu wagt Kuran okyp bolmaýar. Hammamda-da şu wagt Kuran okyp bolmaýar. Iniň haram bolsa Kuran okyp bolmaýar. Zenan, oglan guşak haýz nifas bolsa Kuran okyp bilmeýär. Pes her ýerde Kuran okymaklyk şeý diýmekligi elbetde belli ki, şu gözüňe dörenine bir ahun derejä ýeten adam we belli ki şu meň aýtýan meselemden habary-da bar ki, bize bilýär ki şu dessury okamak dogry däl ol. Ýöne teşwik etjek bolup başyna bir zat aýtdy. Şuň aýdan kefil men bir bahana karar berip bir towziý berjek bolup şu gürrüň agzapdygyny. Ýogsam onda şu gürrüň bilýän bilýänligi belli ki. We-de musulman dogan biziň aramyzda şu aýdylýan gürrüň, şuň aýtýan kefi. Her bir gawy işiň sogaby bar diýilýär. Her bir iş gawy bolsa sogap diýilýär. Her näme gawy bolsa, şol diýe Hudaýyň söýýän zady diýilýär. Zahyran şu kep bir kamyl jamy bir dogry kep ýalak. Emma haýgatynda musulman dogan o jüre däl şi. Her zat gawy bolanda ol gawy bolmaýar we her zat gawy bolanda oňa din diýip bolmaýar. Belki dogry bereksi her zat dinde bolsa şoňa gawy diýmeli we her zat dinde ýok bolsa şoňa gawy diýip bolmaýar. Her gawy zada din diýip bolmaýar. Adamlaryň ýanyna falan zat gawy. Onuň soňy gelip-de şerigatda görmeli, aýa şerigat şoňa gawy diýipdirmi ýa diýmäpdirmi? Men mesal uraýyn aýtjak geplemde. Meselen göze ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak. Emr meruf, nehez münker. Biri terekiş etdi, aýt bally beýtme diýip-de Allaň razylygyny gözlese şunda sogap bar. Emma ymam jymgada ýa aýt namazda hutba okyp durka Birine haýt bally beýtme şeýt diýmekligiň günäsi bar. Ýazgyly durandyr kagyzynda. Nama ymam hutba okyp durka keplemek we namaz okymak da kän ýazýarlar, haram diýip aýtýarlar. Näme diýip şeý diýýärler özi? Emr meruf nehy münker et du, bally beýtme diýýär. Haýt gel ştada otur diýýär. Beýtmesene diýip, ýagşa çagyryp dur, ýamandan gaýtaryp dur. Emma ştada Şul edilýäni şerigata görä-de. Şo taýdan manahym her bir gawzada sogap diýip bolmaýar. Belki gözlemeli şu etýän gawy işiň şerigatda barmy? Şerigatyň şoňa dessury barmy? Şerigatyň dessuryna görämi? Pes şoňa gawy diýilýär, şoňa din diýilýär. Hem çynanyke Sunan Tirmizide gelýär. Elhamdülillah biziň ders okyp, ders alan kitabymyz. Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anh ýanyna biri asgyrdy diýýär. Asgyrandan soňra elhamdülillah we selamu ala Resulillah diýdi. Ibn Umar radıyallahu anh diýdi: "Wa ana aqul elhamdülillah we selamu ala Resulillah." Men elhamdülillah diýen we selamu ala Resulillah diýen diýdi. Ýöne we leýse hakaza allamana Rasulullah pygamber bize asgyranda bu forma öwretmedi diýdi. Elhamdülillah diýmegiň sogaby bar. Wesselamu ala Resulullah diýmegiň hemin türli sogaby bar. Muňa gürrüň ýok. Emma asgyraňda bu form bize pygamber öwretmedi. Pygamber asgyraňda näme diýmeli diýipdir? Elhamdülillahi Rabbil alemin diýipdir. Ýa sada Elhamdülillah diýmeli diýipdir. Pygamber bize şuny öwretdi diýýär. Mundan başga zat öwretmedi diýdi. Indi göze ştada göze. Pes her bir gawzada din diýip boljak däl. We her bir gawzada sogap diýip boljak däl. Belki şu edilýän işde eger şerigatyň bir dessury bar bolsa, pes şony şerigatyň dessuryna görä etmeli. Eger şerigatda oň hakynda dessur ýok, ýöne gelip ýakan Elhamdülillah we selamu ala Resulullah diýseň, hä munda bir muşkil ýok. Ýene-de gelýär hadysda. Bir adam asgyranda diýýär, Esselamu aleýkum diýip aýtdy diýýär. Oňa rawy aýtýar, şonda diýýär, meni öwrülip ýanka Aleýke we ala ummike diýdim diýýär. Saňa-da salam, eneňe-de salam diýdim diýýär. Oň bir form kyn görene belli boldy diýýär. Oňa men kyn görüp berme diýdim diýýär-de. Men saňa aýdan kepim eýni pygamberiň aýdan kepi. Bir adam pygamberiň ýanyna asgyranda Esselamu aleýkum diýip aýtdy diýýär. Pygamber sallam oňa ýüzlenip, saňa-da we seň eneňe-de salam diýdi diýýär. Ýöne diýdi, gürrüň şu form diýdi diýýär. Her wagtyky asgyraňda näme diýmeli? Elhamdülillah diýmekligi we Elhamdülillah Rabbil Alemin diýmekligi Nebi Aleyhisselam öwretdir. Eşden adam Yerhamukallah we yeşfike diýmeli. Ol adamda näme diýmeli? Yagfirullah lana we lekum diýip şoň gapdalynda näme etmeli bolýar? Jogap bermeli bolýar. Sünnete tertip. Otam şo taýda musulman dogan her bir zat Gawy diýip edip boljak däl. Nämäň hakynda? Şerigatyň öz düzen jaýynyň hakynda. Görmeli şda şerigat näme diýipdir. Hamana gözde inälekem. Şu kitaby eke meň elimde bar. Saaýa Şerhu Wakaýa şu mantagda okylýan kitap. Şu Şerhu Wakaýaň şerhi şi. Sefi dibisi penjanosynda şu namazdan sonra sanalýan tesbih bar. 30 tarap Subhanallah, 30 tarap Elhamdülillah, 30 tarap Allahu Ekber. Indi gelip bir adam şyn sanyndan artdyrsa diýipdir, şuň sogaby ýok diýipdir. Jildi do, sefei dibisi penjano, ştada aýtýar, we minel fewaidilleti nessa aleýhel ulema, enne muraatel adedel mahsus fil azkaril fil azkar mu'teberetun li'ennel a'dadel mahsusa iza rettebe aleýha sewabun min sahibi şer iza zide aleýha gel bir 34, 35, 36, 40, 50 aýdyberse, haçan? Namazdan soňra pygambaryň goýan dessury ba, şeýtmeli ştada şeýipdir. Şeýtmeli diýip aýdan ýerinde artdyrsa la ýahsul lehu zalika sewab. Şu sogabyky şul 30 tarap sanamaldan şuňa gelmeli, şuňa sogap gelmeýär diýipdir. Hop ýene ki wagt adam birde dä, müňde dä, 100 müň tarap subhanallah diýsin. 100 müň tarap elhamdülillah diýsin, 100 müň tarap Allahu ekber diýsin. Munda müşkil ýok. Müşkil nämede tapypdy? Pygamber aleyhissalatu bir tertip bar, bir ybadaty pygamber bir form edipdir we bir form ediň diýip aýdypdyr. Şondan şony üýtgetmeklik näme bolýar? Halafy sünneti Resulillah bolýar we şol işde sogap bolmaýar. Şoň gürrüňi. Elbetde, bu aýdan zatlarymyň mysallary beterken, inşallah öwde Şuňa manant mysallary men başda-da inşallah näçe däne kitapdan size inşallah taala men aýdyp bereýin. Hawa. Kuran okymagyň gürrüňi. Elhamdülillah Allah Taalanyň ihsany şu biziň obamyz Kötükde külli türkmen sähradan diýseň boljak Kuran kän okylýar. Hudaýa köp şükür Tagsyr Baýjan Baýjan ahun Tagsyr rahmetullahyň bereketine obada ýüze 99 mesjitlerimizde näme edilýär? Araz aýda hatym çykylýar. We Hudaýa köp şükür Bajan ahun tagsyryň terbiýesiniň berekedinde şol awwaldan tertip şeýle bolupdyr, hiç kim pul alman okaýar, diňe Hudaý üçin okaýar, tagsyryň wesýeti, nesihaty beren terbiýeçi bolupdyr, siz Hudaý üçin okaýyň. We tagsyr rahmetullahi aleýhiň özi-de umum tagsyrlaryň içinde bir adam Kurany kän okaýan bolsa, şu Hudaýyň bendesi biz ömür saýy şu zady gördük, kişili adam hemme kişiden We hemme adamlardan näme etýär? Kurany kärä okaýardy. We elhamdülillah şu biziň obamyzda bir ulakam bir iftihar şu. Ondan sonra-da hatym okaýlanda 5 günlük, 6 günlük de okaýlan akdyr kötükde. Şu 27 gün, 28 gün, 29 gün, 26 gün, şu 25 gün şol jyra bir zatda güne bir para bir zat okyp näme edilýär? Hatm edilýär. Bu bir gürrüň. Ondan sonra-da hiç kim muňa da münkür däl. Şu fezailler ki namazdan soňram hamana diýsem ertir namazdan soňra Ýasin okymaklyk ýa ertir agşamdan soňra Huwallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu ahyry sure Haşr okymaklyk, ikinden soňra Amme ýessâlûn okymaklyk, ýasydan soňra ýa ýatjak bolan sure Tebârekellezî Mulk okymaklyk, ýa sure Wakany okymaklyk, sure Wakany okysaň belgileň zatlaň Allah Taala aýyrjak. Bulaň hiç kimiň fezaýylyna hiç kimiň inkary ýok. Emma gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň şuň üstüne, Nebi aleýhissalatu wessalamyň hadyslarynda hemmesinde şu hadysy okymaly, her kim şuny okysa diýen adam şol infiradi suratynda gelýär. Ýagny her kim özi okymaly diýipdir şuny Nebi aleýhissalam. Ne pygambaryň özünden we ne sahabalardan we ne Hanefi mezhebiň kitaplarynda musulman dogan şeýle bir zady bir adam okysyn, galanlary gulak assyn, Ondan soňra doga etsin, şu tertip ne pygamberden sabyt. Namazyň özi bir gürrüň-da, gürrüň gaçdyrmaly däl-de, bir ýerde bar pygamber bir dessur iberipdir. Şu pygamberiň dessur beren ýerinde şu dogry pygamberiň etşi ýaly etmeklik. We şeýle bir zat namazdan soňra pygamber sallallahu özüne bir sünnet tertibi bar. Hanefi mezhebiň fukahalary şony ýazypdyr, men öwde okyp bereýin. Şeýle bir tertip ne Kuranda, ne sünnetde We ne hadysda we we ne Hanefi mezhebiň fykynda hiç bir ýerde şeýle bir zat ne Nebi aleyhisselamdan ne sahabadan we ne Hanefi mezhebiň kitaplarynyň muteber kitaplaryndan şeýle bir zat sabyt däl. Emma biziň aramyzda fakat Kuran okymaň da gürrüň däl. Näçe däne gürrüň bar. Biziň aramyzda şeýle türkmen afganilerde bar, Afganistanda we Pakistanda. Olaň arasynda mütäessifana şu forum halaf sünnet zatlar bar. O näme diýip şeýle bolugny? Käwagt bir sorag da bolsa bolamylla. Näme diýip biziň aramyzdaky halaf sünnet zatlar bilen şolaň arasyndaky halaf sünnet zatlar bir munda de. Aý 40 ýüzi berme bolsa, dowr iskat etmeli bolsa, Kurany kireýine okyma bolsa arazaý. Şuňa meňzeş halaf sünnet zatlar kän, biziňkiler deň gelýär mütäessifana. Deň gelýäniň ellesi şu musulman dogan, ki gadym zaman men bir çetin gördüm ýaş wagtym, şu türkmen sährada afgany ahun molla kändi. Afganyşan diýip aýdardylar käsilerine. Şolar öz bilşine görä, düşünişine görä az ylmy bolup, şu biziň aramyzda bir sürü halaf sünnet zatlary ýöredipdirler. Soram biziň ulamalarymyz gaýradan, Buhardan, zatdan, töwrtden okyp gelende, gelip şul halaf sünnet zatlaryň nagadarhalaryny elhamdülillah aýrypdyrlar. We nagadarlaryna muwafyk bolmapdyrlar aýyrmaklyga. Indi ol hamana gadym zamanda biri adamsy ölse dagy näme, o olaýdan olaýa köýnegini çalşyrman gezerdi, ulamalar aýdyp-aýdyp aýyrdylar. Ýa ýaka ýyrtyp, ýüzi-gözüne urup, saçyny ütüp bir zat ederdiler, elhamdülillah bu zatlar-da aýrylyp bardy. We şoňa meňzeş aýy, kyrky, ýüzi ýyly bererdiler. Köpden köp owal beter berelermişdik. Şun Baýjan ahun tagsyr, Pire işan tagsyr we şoňa meňzeş başga ulakan ulamalar bu tada Ýaňky Aşrahun Nemani tagsyr gargyda şon ýaly ulakan ulamalar awaldan şu öle aýat berme aýy, kyrky, ýüzi gerekge şular dogry dälini aýdyp emeli suratynda kökezip şu zatlary awal aýdyp-aýdyp gidipdirler. We nagadar ha bedgatlary şu ulamalarymyz aýrypdyr. We nagadarlaryny hem omur hulasy ýary ýetmäpdir ýa mugyýet bolmapdyr. Be her surat bar hem başgaky halap sünnet zatlar bar. Şu zatlary aýdyp düşündirmeklik gerek. Umyt bar ki nesle aýynda şuny düşünip aýyrsyn. Açyk aýdaýyn. 40 ýaşdan göňden biziň umydymyz ýok. 40 ýaşdan göň umyt ýok bu zatlary düşünip-de olar emel eder ýok. Nesli aýendäň gürrüňi, umyt bar şu zatlara düşünip, Henefi mezhebe görä biz şu näme edeýli, emel edeýli. Hawa, aýdyp barýan gürrüňim şudy. Biziň aramyzda we şu afgany doganlaryň arasynda bir siri namazdan soňra ämallar bar. Näme näme inälekem, farz namazdan soňra ymam bir sagat doga etýärler üýşüp. Ondan soňra sünnet okaýarlar, sünnet bar bolsa. Sünnet ýok bolsa öwrülip näme etýär? Aýatul Kürsi okaýar, doga etýärler. Ondan soňra Biri Kuran okaýar, galanlary gulak asyp oturýar. Ymam doga etýär, bular ämin diýýär, ýüzüne sürtýärler. Ondan soňra ýene-de tesbih sanaýarlar, ýene doga etýärler. Käwagtlarda görseň ymam ondan soňra ýene bir-de doga edip gezipýär. Hulasa käsi ýerde kärräk, käsi ýerde azrak Şeýle bir zat biziň aramyzda mutasyfana edilip dur. Indi bir zat-da bar ýöne, akla belli gürrüň, aýtjak bolýan gürrüňim. Eger şeýle bir zat kitapda bar bolsa, hemme ýerde bir bolmaly. Emma bir görseň bir ýerde iki doga aýtýar, bir üç ýerde, bir ýerde dört doga aýtýar. Näme diýip deň däşi? Kitapda bolsa ine Hanefi mezhebiň namazy bir namaz, zekaty bir zekat, üşüri bir üşür, namaz näme pozýar bir zat. Şyň hiç bir gaýsynda parhy ýok. Emma eger wagan şy namazdan soňra Kuran okymaklyk Hanefi mezhebiň kitabynda gelen bolsa, Hanefi mezhebiň kitabynda gelen zat hemmesi bir bolýar şyň. Fetwa bir bir, bir form bolup gitýär hemişe. Pes şyň özi delil. Şu gürrüň kitapda bolmaly däl. Bärde bir aý näme aýby bar diýip edilen gürrüňleň bu ýerşi. Hawa. Emma esli gürrüňe girmezimden öňçe Äsli gürrüňe girmezimizçe bir däne kaide men size aýdaýyn. Umyt bar şony düşünsek, meň başdaky aýtjak gürrüňleme inşallah düşünersiňiz. Bir kaide bar şerigatda. Eger Nebi aleýhissalatu wesselamdan bir amal sabyt bolsa, bir ybadat sabyt bolsa, araza bolsun, haç bolsun, namaz bolsun, her bir zat Nebi aleýhissalamdan bir sabyt tertipde bir ybadat sabyt bolupdyr, şergde meşru bolupdyr, Hanefi mezhebi fykhynda ýazylypdyr, pes şonuň harfyny we hiç bir erkanyny we hiç bir ruknyny üýtgetmeklik bolmaýar. Emma ýok, şerigatda fakat bir mutlak dessur gelipdir, palan zat ediň diýip. Emma muňa tertip goýmapdyrlar. Tertip goýulmadyk ýerinde peştade özümizden bir şony tertip düzmekligiň irady ýok musulman doganlar. Mysal goýaly göze. Meselen, şu aýtjak metlebimi Mecmuatur Resail Allame Leknewi rahmetullahi aleyhiň jildi çar Seffe 378-nde Bedat Hasene we Seýýe diýip şu tada şuňa manand bir seri towzihaty beripdir. Şu aýtjak metlebim esli mehuz şu tadan şi. Ferzen we de Allah Taala we Nebi Aleyhisselam ylym okymaklyga teşwik tergib edipdir. Hukmy şerigat biz ylym öwrenmeli. Erkek kele hemme kişi öwrenmeli. Emma şu ylym öwrenmeklige bir belli bir tertip goýmapdyr Allah Resul. Sen başarýaň öýüňde öwren. Başarýarsyň hemsaýaňda öwren. Başarýarsyň hüjrä bar-da öwren. Başarýarsyň biriniň tükanyna bar-da öwren. Başarýarsyň nawardan öwren. Başarsaň telewiziondan öwren. Başarsaň internetden öwren. Başarsaň mahbardan öwren. Başarsaň hüjreden öwren. Her ýerden öwren. Allaň hokmy ştada mutlak ylym öwrenmeli. Ylmyň yzynda gezmeli. Nebi Aleyhisselam teşwigat tergibat şuň üstüne. Gelip şuňa bir tertip Allah Resul goýmapdyr. Pes bu tada tertibiniň üýtgetmekliginiň aýby ýok. Äsli näme maksat näme şu ylym gazanmaly. Ýa ine Kuran öwrenme bolsa şeýle. Ýa zikr etme bolsa Allah Taala uzkurullaha zikren kesira Allany köpden köp ýatlaň diýipdir. Her wagty her zaman Allah Taalany ýatlamaly. Aýak ýolada bolsaň diliň bilen däl ýürek bilen Allany ýatlamaly. Hemişe Allaň ýady bilen bolmaly. Emma eger şerigatda bir zikri gelen bolsa, Ki Nebi aleýhissalam şoňa bir çarçup gurupdyr. Pes şony eýni pygambaryň etşi ýaly etmeli, şondan çykmaly. Nämäň gürrüňi? Biläýýäňkä nälekem? Tesbihaty Fatemiýe. Ýaňy aýtdyk dämi? Tesbihaty Fatemiýäni ulamalar aýdypdyr, pygambar namazdan soňra 33 syrap, 33 syrap, 33 syrap, ile 34 syrap Allahu Ekber aýtmaly diýipdir. Indi gelip şuny üýtgetmeklik Pygambaryň tertibinden çykmaklyk bolýar. Şu bolýar halaf sünnet we sogap ýok, günä bolýar ştada. Ýa ondan başga hamana saňa diýsem tekbir teşrik bar, ýa gurbanlyk geçdi-de. 9 gün daňdan başladyk ta dördülenji gün ikindini çenli 5 gün bolýar 23 namaz. Pygambardan ştada şu sabyt. Heli erkek aýtmaly diýipdir özünde. Heleýle hofýeten aýtmaly, erkekler hatda jehren aýtmaly, aýtmasyn aýdypdyr. Eger jehren aýtmasa günä bolýar. Pes göze ştada şerigatdan bir sabyt zikr bar, Nebi aleýhissalamdan bir sabyt tertip bar, şuny şu tertibe görä etmeli, şuň eger kuçekdiren ýerini üýtgetseň, şu bolýar halaf sünnet. Mundan çykmaklyk bolýar. Diniň tertibinden çykmaklyk bolýar. Ýa hamana öze Nebi aleýhissalam näme diýipdir? Leýse minne, meň ummatymdan däl diýipdir. Men lem ýuwakkir kebirene, her kim biziň ýaşulymyzy sylamasa. Welem ýerhem sagirena, biziň ýaş kiçimize rehm etmese bizden ne? We meň ummatymdan däl diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kim? We ýa'muru bil ma'ruf, her kimi ki ýagşa çagyrmasa, we ýenha anil munker, munkerden nehy etmese, şol meň ummatymdan däl diýipdir Nebi aleyhi ve sellem. Sap-sap pygambaryň kefi. Pes gözle, dini teblig etmek, emru ma'ruf etmek, nehy munker etmek hemme musulmanyň boýnuna şu. Ine hem 40 farza-da gelipdir. Farz-y aýn fakat ahun mollaň işi-dä. Hemme kişi ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarýan bolmaly. Wezipe indi şi. Indi şi ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarmany öwrenjek bolýaň. Şuny näparym öwrenmeli? Hüjrä baryp öwrenip bilýäň. Kitap okyp öwrenip bilýäň. Bir dilewarlaň ýanyna baryp gidip öwrenip bilýäň. Jemaat teblige gidip öwrenip bilýäň. Indi bolsa şol jemaat tebliginiň hakynda gürrüň edeli. Üç gün, 40 gün, dört aý, Ulamalar bir ýyl gitmeli bir tertip goýupdyrlar. Şuň tertibi Allah Resulyndan sabyt däl. Allah Resulyň hukmy malyňdan, janyňdan, wagtyňdan hemme zatdan beter Allany gowurmaly, Allanyň dinini gowurmaly diýipdir. Musulman işini äp berip namaza gelmeli diýipdir. Indi musulman gelibilmändu, musulman emr märuf edibilmändu, musulman nehy münker edibilmändu. Şu tada ulama jemaat teblig usuly dine görä Bir tertip goýupdyrlar, hä, şerigatdan sabyt zat däl, munda hiç bir irat ýok. Şony näme diýip, teblig etmeklik biziň boýumyza. Emma tertibini Allah Resul belli etmekdir, hetmen siz palan jür etmeli diýip. Hä, elbetde jemaat tebligi bolsun, ýa hüjür ýöritýän bolsun. Aga, ylym okymazdan üçin fakat hüjüre gelmelidir, ha. Jemaat emr meruf etjek bolsa fakat jemaat tebligiň tertibini etmelidir, ha diýip aýtsa, hä, şu-da bedgat bolýar, we şu-da barahym halaf najaýyz şerigatyň tersine bolup düşýär. Bu bir gürrüň. Emma ýene bir gürrüň bar. Bir zat bola şerigatdan sabyt. We Pygamber sallallahu aleyhi tertibi de sabyt. Şu tertibi sabyt zady behiç onman üýtgetmek dogry däl. Hamana wede şu haja gidilýär. Hemme zadyn Nebi aleyhisselam mowsum hajda. sahabalara öwredipdir. We Hanefi mezhebiň fukahalary şony bize fykh edip düzüpdirler. Köwşüň depesi ýyrtyk bolmaly, saçyňy ütmeli, üstüňe atyr çalmaly, bitiňi öldürmeli, siňek öldürmeli, ot ýygmaly, heýwanlara degmeli. Tamam şuň dessurat etseň näme? Etseň ýa dem wajyp bolýar, ýa hulasy jerime wajyp bolýar, hulasy sadaka wajyp bolýar. Hemmesiniň ýa hiç zat wajyp bolmaýar. Şuň hemmesiniň dessuraty bar. Pes görenok musulman dogan. Ştada wagty iken Nebi ýelesselamdan bir zat sabyt we şoň tertibi-de sabyt. Şo tertibi kuçekden üýtgedip bolmaýar. Ýa nälekem o-da Hanefi mezhepde nefil namaz okymak jamaat suratynda dogry däl. Jamaat suratda dogry däl. Meger iki üç nefer bolsa diýipdir. Ymam bilen üç nefer, Eý dos oglan öýde oty, ahun bar, molla filan, aý tur bir gel iki rekat Hudaýa nefil namaz okaýaly. Üç nefer adamlar çagyrmanjak üç nefer bolup okysaň, şuňa ejaza bar. Indi bäzden şu wagt eşidilýär-de inälekem. Beýle-şeýle heleýlere ýaňky namaz tesbihi okymaly diýip barahym nefil fetwa beripdirler. Näme aýyby bar? Gawy zatda namaz gawy zat. Musulman dogan, her gawy zat din däl. Her zady kişi kitapda bolsa, şerigatda bolsa, şu dinde bar bolsa şol gawy zat. Sen gözle sen pygamberden ha sofy däl sen. Şu Hanefi mezhebiň fukahalaryndan ha biz sofy däl kim biz. Alymrak däl biz. Pygamber şul işi edipdir, Hanefi mezhebiň fukahalary düzüpdir, edipdir, ejaza beripdir etmeli. Eger ejaza bermäpdir, şu namazda sogap ýok musulman doganym. Ýene elekem bolsa, Araz aýda biz witr wajyp okaýas. Witr wajyp jamaat okaýas. Ha, witr wajyp jamaat okaýas. Ýyly onki aýda başga wagtda jamaat okaýylýarmyş, ýyly on bir aý. Fakat Araz aýy okaýylýar. Aýda ýylda bir gün, aý adamlar gel Araz aýda bir ýatlaýyl-la bir. Ýamaşadan witr wajyby jamaat okaýaýyl-la. Bir adam şeý diýse, şuňa bir adam hiç bir adam akylly ogry diýmersiň. Aý, hoý, nätýäň, nätýäň, bular Araz aýda okaýylýar kim diýerler. Aý, nä, okyma diýmäpdir kim pygambar diýse. Şeý diýilýär şu wagt, okyma diýen zady ýok kim diýse. Gözüňe döneýin. Şoň okymadygy we Hanefi mezhebiň fykhynda şeýle bir zadyň ýoklugy, şeýle bir zadyň dogry däldigine delil musulman dogan. Hetmin etme diýmek gerekkä. Pygambaryň etmedigini etseň, şu bolýar halap sünnet. Pygambar näme diýýär özi? Men amile amelen feleýse aleýhi emruna. Her kimike bir iş etse biziň dessurymyz şoňa bolmasa, Fehuwe reddun, merdut zat diýipdir. Pygamber bir zady etmäpdir. Bir işi bir işi bir bir işi etýär. Feleýse aleýhi emruna. Pygamberiň dessury ýok şuny şeýtmeli diýip. Näme bolýar şeýle? Şun merdut zat diýip. Hamana özi mesal uraýly. Jynaza namazy biziň aramyzda şu wagt näme etýärler? Namaz salam berenden soňra ymam ýamaşlary el galdyryp doga etýärler. Pygambaryň etmedik dogasy. Pygambar etmäpdir şu dogany. Mola Ali Kaýry rahmetullahi aleý. Ondan soňra barda Fethül Kadirde gözleň. Eýni şu Kitabul Jenaizi gözleň. Başga ýeri gözlemäň. Kitabul Jenaizde şu jynazany näme etmeli, näme etmeli, başy aşak etmelimi, gapdal etmelimi? Şuň hemmesini ýazypdyrlar ulamalar. We şunda ýazypdyrlar. Jynaza namazyndan soňra doga etmeklik Şu günä diýipdirler şoňa. Doga-ha özi. Ämin diýip durlar, emma şu günä bolup dur. Näme diýip? Pygambaryň aýdan kepine görä, biziň fukahalarymyz fetwa beripdir. Men amile amelen, her kimiki bir iş etse, feleýse aleýhi emruna, biziň dessurymyz şuňa ýok şeýtmeli diýip. Fehuwe raddun, merdut zat. Pygambar etmäpdir şuny. Pygambar dessur hem bermäpdir şuňa. Etme diýmäpdir, hä, etmäpdir. Şoň etmedigi delil näme? Biziň etmeliligimize. Hem çynany keweze. Inälekem. Allame Leknewi rahmetullahi aleyh Saaya jeldi do seffe dibisi şesmenjinde getirýär. Wa kad takarrara fi mawdu'ihi. Hanefi mezhebiň usulyndan şu diýip aýtýar. Öz jaýynda belli kep. Enne ma la delile aleyhi ol bir zady ki şony etmeklige delil ýok. Merdudun, şol merdud zat, we la yejuzu et-taklidu fi, şunda taklid edip, hä, delil ýok bolsa-da biz etjek, etme diýmäpdir diýmeklik näme diýipdirler? Merdud zat diýipdir musulman doganym. Onsoň şo taýdan şu bir düşünmeli gürrüň. Her zady pygambaryň Etşi ýalak etmeklik, gürrüň bar ahşy etşi ýaly etmeklikde tertip bar ahym şerigat sabyt bolupdyr. Bagty bir tertip düzüpdir, şundan çykan ýerimizde näme bolýar? Şunda halaf sünnet bolýar. Eger bir jedid bir tertip düzsek özümizden, bu bolýar bidgat bolýar. Ine älekem bolsa ýene bir murady bar. Onda aýdaýyn aýdanyma görä. Etjek adam etsin, etmejek adam gözel göwni. Biz a gürrüň berip, adamlaň söýjek ýerinden gelip, adamlary daş-töweregine üýşürip, palan ahun falan, o jüre niýet ýok bizde. Her kim halan ýoluna gitsin. Şu biz bir zady Henefi mezhepden dogrulygyny bileýli. We şoň dogrulygyny bilip bize siz aýtmaýsa biziň ýüzüme tüýküraň. Adamyň göwnüni görmek maksat ýok. Göwün gören jennet görmer diýipdir könele. Göwün görmek gowy zat diý. Emma şerigaty depeläp, Henefi mezhebi depeläp, palan tagsyr bizden gyn görjek, palan ahun bizden gyn görjek. Gyn görse görsün, Hudaý gyn görmese bolýar. Narazy bolsa bolsun, Allah razy bolsa bolýar. Adamlaň göwnüni görmek niýetimizde ýok. Şunda bir zat gelse biz şuny aýtjak. Bir gürrüň bar näme aman eken? Türkmençilikde nahar iýýäs biz, çaý suw içýäs. Doga edip bermeli hem şada. Gör görsemde Kuran okyp ýene doga edip bermeli. Bir göreýli Hanefi mezhep şuň hakynda näme diýýär. Aýa şul iş Pygamber aleyhissalatu vesselamdan sabytmy? Nämäň gürrüňi? Iýenden soňra, içenden soňra doga etmeklik. Ine eken. Sefe dibisi penjaheşt. Jildi do saaya. Allame Leknewi rahmetullahi aleyh. Allame Leknewi diýenleri aga şu şerhi wakaýany düşünip bolmaýar şuň kebini düşünmeseň. Şuň haşiýesini okamasaň. Hedaýany düşünip bolmaýar şuň haşiýesini okamasaň. Şu Hudaý minnet ýazypdyr şony. Muattaý Imam Muhammed düşünip bolmaýar şuň aýdanyny düşünmeseň. Şuň aýdanyndan okamasaň. Näme diýýär o-da? Lennehu sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kan kan yed'u kesiren kan doga etýärdi diýýär. Kema huwa fi salat namazda da kan doga ederdi, tawafda da we gaýryhima min da'watil ma'sura dubul salat namazdan soňra hem doga ederdi. We inden nawm ýatjak wagtynda we ba'dil ekli we şurb iýenden soňra içinden soňra doga ederdi. We emsali zalik ýöne gürrüň näme? We lem yerfa yedeyhi Welem yemsah biha wejhe. Elini galdyryp doga etmedi, ýüzüni-de sürtmedi diýýär. Hanefi mezhebiň fukahalynyň aýtýan gürrüňi şu musulmanlar. Hanefi mezhepde, ähli sünnetde taamdan soňra her kim öz dogasyny özi etmeli. Okyp Kuran okamaly diýen zat pygamberden sabyt däl. Her kim öz dogasyny özi etmeli we eliňem galdyryp doga etmeli däl. Elbetde hä bir zat bar. Men öýüme ahun mollany çagyrdym. Ha, çagyrdym. Her kim-de öz dogany sünnete mutabyk özi etdi. Sen diýseň, ahun aga meň bir hanym adama doga edip ber diýseň. Käde wagtda, bäzem bolsa, men de iş doga etsem biraz ämin diýsem, munda bir ýat ýok. Emma taamyň dogasy şu däl. Taamyň dogasy üç tarap elhamdülillah, ellezî et'amena we sakana we jealena minel muslimin. Bu bir gürrüň. Miman bolsaň üstüne bu dogany etmeli. Allahümme et'imena et'imeni we skimen sakani. Muny doga etýär. Yzyndan soňra bu dogany nabarhyn tarap öz içine edibilýär. Ekele ta'amukumul ebrar, we sallat aleýkumul melaike, we eftera indekumus saimun. Bu dogany etmeklik sünnetden sabyt. Nebi aleýhissalatu wesselamdan musulman doganlarym, Hanefi mezhebiň ulamalary şeýle bir zat sabyt zat. Emma galanlary näme? Galanlary şu türkmeniň arasynda bir ýoň bolan zat. Olakan tagsyrlar bilmeýärmişdikmi? Olakan tagsyrlaryň bilip, kän zatlary aýrypdyrlar biziň aramyzdan. Belki bu zatlary aýyrmak şolaň niýetinde bardyr, aýtmaga wagt bolan däldir ýa diýmege wagt bolan däldir. Ýa saňa diýsem aýt, bilse-de, bilip dursa-da aýtmaklyga bir ýagdaý bolan däldir. Gorkupdyr diýeýinmi? Ýüzünden gelmäpdir diýeýinmi? Utanypdyr diýeýinmi? Ýüze galypdyr, sen näme diýseň diý. Biz ulamalara bir ehtiram etmek niýetimiz ýok. Ýöne hulasa aýdylman galyp, şu güne biz düşügli. Oňa biz ýaly ýaş oglan aýdanda, olakan tagsyrlar bilmäpdirmi diýýär. Özi musulman dogan, açyklap bir gürrüň aýdyp bereýin. Olakan tagsyrlar Aýdypdyr ýa aýtmapdyryň gürrüň däl. Bilýämi ýa bilmeýänligini-de gürrüň däl. Şu wagt biziň aramyzda bir siz atly bolup dur, bilip dus, dogry däldigini ýüze-ýüz bilýäs, aýdyp bilemzak. Bilýäs-ä ýüze-ýüz dogry däldigini. We çebese özümiz şol işi etýäs. Näme ýalakamana? Awal-da bir gürrüňde aýtdym. Nälekin şu ähli sünnet wal jemaatda näme tutulýar? Edi Gadyry hom tutulýar. Tutýan bar biziň ulamalarymyzdan şuny mütäessifana. Palan tagsyr ady-da. Hop, Edi Gadyr hom sen bilýäň ki nämeligini. Ýani wada Siddik, Faruk, Osman razyýallahu anhum Hazreti Ali hyýanat edipdirler. We şen hylafatdan düşüripdirler. Nauzbillah onda bular külen dinden çykdygy bolýar-da. Şeý diýdigiň bolýar şi. Hop şu başy edilip dur. Kim şuň hakynda kepleýär? Ýa nagadyr esaýy edep bolýar. Filmleň üstünden başga bir zatlaryň üstünden. Ähli yslama. Kim şuň hakynda kepleýär? Hazreti Muawiýe razyýallahu anhu diýseň jawan oglan danyşyk ýüregi ýarylyp barýar. Hazreti Muawiýe sen Hazret diýýäň, Hazret Muawiýe pygamber bilen bile eşege minen adam we pygamber şoňa doga eden adam. Kim aýtýar? Salgert tutýarlar, salgert. Ol okan adamlaryň sylagy hormat jaýynda. Salgert pygamberkini tutmak dogry däl. O palany salgerdi, palanyň salgerdi. Kim tutýar? Tagsyr tutýar, palan tagsyr. Näme tutýar? Ýüze galyp tutýar, hulasa bilmän tutýar, hulasa. Näme diýseň diý biz palan at diýen näme? E musulmandan öde şuny aýtjak bolýan. Şu ýok ýok geň geň zatlar bara. Şijire bolup ýüze çykypdyr, şijire şijire bolup özüne jüdägäne bir şerigat ýalak biziň gözümize görnüpdir. Hemçinan eke geçende ulamalarymyz nagada zatlar aýdypdyrlar, diýipdirler. We başgaky aýtjak zatlary barmyşyk, mugyýet bolmapdyrlar, aýtmapdyrlar. Weçe mysal şu forum ýüze galyp aýtmapdyrlar. Men olary tohmet ýa bir betzaman etmek niýetim ýok. Eý şu zamanda bolup duran zat musulman doganym. Şu zatlar aýdylmandyr diýilmändir. Nesli aýende ýene 20 ýyldan näme diýe? Bar zat kim diýe doganlar. Ony edilip bilen iş kim diýe. Halyňky şerigatda beýle bir zat ýok. Ine alekem. Ýene bir mysal goýdy. Gürrüňimiz näme ýaňsydy hawa? Gürrüň şuň musulman dogan. Nebi aleýhissalatu wesselamdan, şerigaty yslamdan, şehenefi mezhebiniň fykynda bir zat edilipdir we tertip düzülipdir, şu tertipden kuçekden şony üýtgetmek ejaza ýok. Äý şu edilen aýdylan gürrüňe görä etmeli. Ine alekem Sunene Tirmizi şi. Elhamdülillah men şindi ders alyp okydym. Käwagtda diýilýär-de, şu kitapda Türkmenistanda okylmaýarmy kaşy? Okylmaýar musulman doganym. Ýüze 99 hüjrelerde şu kitaply okylmaýar. Elhamdülillah beýlenşeden ulamaýy Dýubendiň hulasa Pakistandan beýlenşeden elhamdülillah okypdyr şu günki ders berip ýaşlady ýöne. Ýüze 99 hüjrelerde ýok. Dogry hadys diýip bir zat bar. Buhary, Sahih Buhary, Muslim, Tirmizi, Sunan Nesai, Ibn Maja, Musned Imam Azam, ondan Sunan Ebi Dawud, Muatta Imam Malik, sekiz kitap bir ýylda hadisi hakynda bar ahim, elhamdülillah öz nowunda okylýar. Şoň birisi Sunan Tirmizi, sefeýe şişsed haftada çar. Jildi dosunda bir gürrüň gelýär. Nebi aleýhissalatu wesselam sahabasynyň birine bir doga öwretdi diýýär. Onda näme diýdi diýýär? Iza ahazte mazja'ak. Ýatmaly bolsaň, namaz ýalak, namaza dehret kylşyň ýaly namaz dehret kylarsyň. Sümme teji ala şakkikel eýmen, ondan soňra sag tarapyňa ýatarsyň, sünnet ýatma şeýle. Sümme kul, ondan soňra şu dogany aýt. Allahumma eslemtu wejhi ileýk. We fewweztu emri ileýk, we elje'tu zahri ileýk, ragbeten we rahbeten, la melje we la menje minke illa ileýk, amentu bi kitabikellezî enzelte, we bi nebiýikellezî erselte, şu dogany okaýarsyň diýipdi. O hem diýipdi, Fe in mutte fi leýletik, eger şo gije öläsiň şu dogany okyp, onda sen musulmançylyk halatda dünýeden geçersiň. Ondan soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şoňa öwrüledi diýýär. Aýt göräýin men näme diýdim? Ýadyna saljak bol, öwretjek bol diýýär. Men näçe doga etdim, öwret, aýt şony diýdi. O ham diýýär, sahaby diýýär, men eýni pygamberiň aýdan ýaly aýtdym diýýär. Emma şu ahyrda bar-a, Amentu bi nebiýikellezî erseltäni, näme diýdim diýýär, nebiň ýerine resul diýdim. Amentu bi resulikellezî erselte diýdim diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem fekul diýdi, fekal aýtdy diýdi, kul amentu bi nebiyyikellezi ersel. Amentu bi resulikellezi diýip aýtma diýdi diýýär. Näme? Amentu bi nebiyyike. Nebi diýip aýtdym, sen nebi diýip aýt diýdi diýýär. O hem bir ajib gürrüň öde. Halyka Resulyň derejesi nebiden göňde. Resulyň derejesi nebiden göňde. Ony da Nebi aleyhisselam şeýle ejaza bermeýär. Şu fakat elfazy duaň üýtgemekligine, dogaň elfazyny üýtgemekligine ejaza berenak. Ýa Hanefi mezhebiň fukahalary ejaza bermäpdirler. Şu 30 tarap Subhanallah, 30 tarap Alhamdulillah, 30 tarap ýa 34 tarap Allahu Ekber diýip tebarahim namazdan soňra tesbihat sanamaklygy. Biz näporum özümizden Hudaýdan gorkman ejaza berýäs namazdan soňra Kuran artdyrmaklygy. Bir keleme pygamber ejaza bermäpdir. Bir keleme Hanefi mezhebiň fukahalary 34 sowat Subhanallah diýmeklige ejaza bermepdir. La yahsul lehu sawab. Şoňa sogap hem hasyl bolmaýar diýipdir. Biz näporum bolupdyr ki gelip näçe zady biz şoň yzyna artdyragly. Aýatul Kürsi okyp doga, Kuran okyp doga, tesbih okyp doga, turup gaýtmaka ýene bir doga. Şu zatlar aýa şerigata bir zady artdyrmak bolup düşýärmi ýa bolup düşmeýär musulman doganym. Oýlanyşmaklyk gerek ştada. Ýa ine bolsa ýene bir zat bar. Salam bermek gawy zatda. Şeýle dämi? Emma salam bermegiň bir jaýy bar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünden bir tertip düzüpdir şu namaza. Namaza pygamber bir tertip düzüpdir. Namazdan sonra salamlaşmalymy, salamlaşmaly dälmi? Şu juzbi namaz, namazyň, ýagny juzbi şeraiti namazdan diýen ýalak bir pygamber özünden bir sünnet işlady goýupdyr. Bir tertibi goýupdyr. Türkmenistanda näme edilýär? Umuman görýäňiz şu wagtda mana, kümmetde bar. Ta ki jumgadan salam berdi, Essalamu aleýkum, Essalamu aleýkum, kabul bolsun bir zat. Men diýdim, birine bagşy dost diýdim. Şu tada salam bermek şerigatdan sabyt diýdi. Ýüregi ýarylyp barýar. Salam beren näme aýyp bar? Näme aýyp basy ýok diýdim. Şu şerigatdan şa sabyt diýdim. Kabul etdirjek bolan tomaşaň bar. Ýüzüň gözläp dur. Men diýdim, bolmasa sen diýdim, mobaýlyň ber, men saňa adres berem, Hanefi mezhebiň kitabynda şu gelipdir diýdim. Ýa käsirlerde görseň bar ahym. Ertir namazdan soňra, ikindi namazdan soňra Daşary çykanda salamlaşylýar. Halyka salam diýerler, şu owaz satyşyň salamlaşmalylar. Türkmençilikde ertir namazda okyp gelýän bolsa sünnetini, oha metjitde ýola salamlaşsaň, salamlaşy salam berende salam alman ýerende baba, şoň bir günäsi ýok şoň. Bir salam berende salam bermäge sünnet, almaklyk wajyp, almasaň günäkär bolýaň. O salam bermäge hetmi sünnet, ony bermeli ahym ony. Onda günä ýok. Indi bolsa näme edilýär ştada? Ýa namazdan soňra elleşýär, ýa namazdan soňra çykýar daşaryk ymam sahap durýar. Gelen adam elleşip gapdalyndan geçmeli. Elleşip gapdalyndan geçmeli. O bir daýra gurýarlar. O hem el galdyryp gybla garşy doga etýärler. Ämin, sag aman ördüň, sag aman ördüň. Kök gurugmy falan beýle şeýle. Görseň zahyran bir gowy zat. Emma göreýli, Hanefi mezhebiň fykynda şeýle bir zat sabytmy? Wagty pygamber şuny etmäpdir. We Hanefi mezhebiniň fykynda gelmäpdir. Belki bar ahy musulman dogan wagty şu kitapda bir zat ýok we şerigatda bir hukmy bir tertibi sabyt bolupdyr namazdan soňram ýa ýene bir zat ýa jynazadan soňram ýa haçda ýa arazada ýa witr wajypda şol tertibi ke nebeýlesen sabyt eýnen şoň etşýalak etmeli. Eger şondan çykan ýerimizde Musulman doganlarym şy Hanefi mezhepden çykmak şu müteessifane. Hemçinan ikewede gelýär ştadan. Sefeye divisto şesto penç. Saaya cildi do sefeye divisto şesto pencinde. Ve kala eyden ala ennel fukaha minel hanefiyye, hanefi mezhebin ulemalary ve şafiiyye vel malikiyye serrahu bi kerahatiha ve kevnha bid'a. Şu namazdan sonra salamlaşmaklyga näme diýip durlar? Bedgat diýip durlar. Ondan soňra, Kale fil multakat yukrahul musafaha ba'de salat diýipdir. Namazdan soňra salamlaşmaklyk mekruh diýipdir. Näme diýip? Bi kulli hal her bir suratynda mekruh diýipdir. Lienne sahabe, o taýdan ki, sahabe-i kiram radiyallahu anhum ma safahu ba'de salat. Namazdan soňra salamlaşmapdyrlar. Ve lienneha min sunan rawafid Şu rawafyzyň sünnetlerinden, ähli sünnetiň tertibinden hiç bir mezhebinde ýok diýip aýtýar. Weli dykgat et näme diýýär? Çünki sahaba salamlaşmapdyr, biz hem salamlaşmaly däl diýýär. Sahaba salamlaşmapdyr, salamlaşma diýmäpdir kim diýýän gürrüň ýok Hanefi mezhepde. Şol eke şoň etmekligine delil ýok. Şo nämä delil, musulman dogan? Şol etmelilälige delil. Şuny düşünmeli. Indi ýeteýli öz äsli meselemize. Beter gürrüňi uzaga çekdirmäli. Bir gözüňe döneýin, Afganystanyň Sohanranyň aýtýan kefi, çünki bu tada ýöne käwagtda biz Hanefi mezhep diýeris. Bu tada Hanefi mezhepden delil bolmansoň, o geçip gitdi köprüniň üstünden dogruja Nebi aleýhissalatu wesselama bardy. Ki Mufti Azam Muhammedur Rasulullah şeý diýip aýtýar, Indi biz bilemzak kimiňkä gulak asjagymyzy. Musallem zat, Mufti Azam Muhammedur Rasulullahyň aýdan kemine bir şek etse, oň kafirligine gürrüň ýok ki. Ýöne gürrüň şunda musulman dogan, biz göreýli Hanefi mezhebiň fukahalary şuň hakynda näme diýipdir. Şu ahadisler ki fezail bolupdyr, gelipdir. We bäzen biziň aramyzda muhterem ussatlar şu ahadis fezailden istidlal etýärler. Biziň fukahalarymyz şu hadysleri görüpdirler. Biz göreýli, şu biziň fukahalarymyz şuň hakynda näme Biz şuny düşünmeli, musulman doganlarym. Keşi biziň Hanefi mezhebimiziň ulamalarynyň ýazan zady hut şu Allah Resulyň aýdan zady. Hanefi mezhebiň ulamalarynyň ýazan zady dogruja şol Allah Resulyň aýdan zady. Çynança Şeyh Muhammed Bahitul Mati'i diýen adam Öz Ahsanul kelam fima ýeteallaku bis-sünneti wel bid'ati fil ahkam diýen kitabynda jildi şiş sefi bissesinde şeý diýip aýtýar, Her hukmi ki bitory sarih ýa bina bir ijtihad, ijtihady sahih, az ýeki az edille-i erbe ýagny kitabullah, sünnet, ijma, kyýas bergirte şude, an hukm hukmy şeriýeti Hudawendy mutal. ve reveş-i pesindide Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem est ki ma ez canib Hudavend mutal me'mur be ittiba zana hestim. Zira nezeriye ve re'ye her mujtehid ki bergirifte şude az yeki az yeki az edille erbeye başat der hak an mujtehid ve mukallidiniş bu unvan şeriyeti ilahi mi başat. Şuň üstünde gürrüň musulman dogan. Şuny biz agydamyz şuňa bolmaly. Ki ol zady ki Hanefi mezhebiň ulamalary we başgaki mezhebiň ulamalary şu bir zady Kurandan sünnetden bize tedbin edip beripdirler. Şol Allah bilen pygamberiň aýdany. Biz hiç wagt hiç zamanda ejazamyz ýok. Şu öz fehmi nakysymyzy gelip fukahalaň mukabylyna goýup olaň aýdan keplerine bir ters kepläýeli. Her metlep bolsun. Görmeli fukahalar näme diýipdir. Eýni şu fukahalaň aýdanyna görä bolmaly. Uzaga çekdi bähsimiz. Äsli maksada baraýly. Dört däne, bäş däne kitabyň adyny bereýin we birki sanyny okyp bereýin. Ulamalar barsyn özleri tahkyk etsinler. Aýaş Hanefi mezhepde şundan başga gürrüň barmy? Allama Kasani rahmetullahi aleýh Bedaýes Senaýada Jildi ýek sefhe 160-de we Ibn Humam rahmetullahi aleýh Saby Fethül Kadir jildi ýek sefhe 490 ile 441-de we Hindiýede jildi ýek sefhe 77-de we Gunýetul Musallide sefhe 201-de we Saaýada Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň ýazan zady jildi do 261-de şul şul kullen şul kitaplarda Hanefi mezhepde ýa külli ähli sünnet wal jemaatda diýmeli, okulýan namazy iki bölüpdirler. Iki porym namaz bar diýipdir. Bir namazda yzyndan soňra sünnet ýok, ertir bilen ikindi ýalak. Bir namazda yzyndan soňra sünnet bar, öýle, agşam, ýassy ýalak diýipdir. Osam ştada. Eger diýipdir, ol namaz iki yzyndan soňra sünnet bar. Onda näme etmeli ymam diýipdir? Şu Allahumma ente selam minke selam mygdarça doga eder. Ondan soňra çalamjak nefle mütewejje bolar. Ýogsa-da islese gider, öýünde nefle okaýar diýipdir. Ýok, eger ol namaz iki yzyndan sünnet ýok, farz, ha, ertir namazy ýa ikindi namazy ýaly, onda ymamyň kybla garşy bakyp oturmasy bedgat diýipdir, ymam öwürmeli adamlara garşy diýipdir, öz dogalaryna meşgul bolmaly, ta gün dogýança islese oturar, gawusy şu diýipdir-de. Islese-de turar gider diýipdir, öz işiniň yzyndan. Biziň Hanefi mezhebiň fykymyzda şu gürrüň gelir musulman dogan. Eýni şundan ezafa gürrüň aslan hiç bir suratynda ýok. Inälikem wede Hindiýeden okyp bereýin. Sefi heftade heft jildi ýekde. Ve iza sellemel imamu minez-zuhri vel-magribi vel-işa kurihe lehu el-meks kaiden. Lakinnehu yakumu ile tetevvu ve la yetetevvu fi mekanil fariza velakin yenharifu yumneten ev yusreten ev yeteahhar. Ve in şa'a reca'a ila beyti yetetevvu fi islese gider sünnetlerini öğleden sonra, akşamdan sonra, yatsıdan sonra näme eder? Öýünde okuýar diýipdir. Ýok, o da şo da okuýar, fark etmeýär. Gawusy näme ýene efzel gidip öýde okymaklyk. Ve fi salatin la tetevva ba'daha. O bir namaz ki yzyndan soňra sünnet ýok. Näme ýa kel fejr vel asr. Ertir namazdan soňra, hä, ikindi namazdan soňra. Yukrahul muksu kaiden fi mekani, yukrahul meksu kaiden fi mekani mustakbilil kıble. Kybla garşy bakyp da adamlara bakmaklyk pygamber bedgat diýipdir. Öwrülip adamlara garşy bakar diýe. Ve nebiýü aleyhissalatu vesselam semme hada bed'a, bed'a. Sümme hu bil hiyar. Adamlara garşy öwrülip indi. Şeýle, In şäe zehebe, islese turar gider diýipdir. Doga etmeli diýen gürrüň ýok şularda. Ol indi Kuran okymaklyk, ondan soň tesbih sanap ýene doga etmek, o gürrüňde dursun heniz. Şu ymam öwrülip heniz şu bir tarap doga etmeli, üýşüp doga etmeli diýen gürrüň ýok. Summa huwa bil hyýar in şäe zehebe we in şäe jelese fi mihrabi ila tulu'i şems. Ýogsa-da gün dogýança oturar mihrapda. We huwa afzal gawsy diýipdir. We ýestakbilul kawm bi wejhi adamlara öz ýüzi bilen bakar diýipdir. O-da haçan? Her wagt ýeke yzynda namaz okyp duran adam bolmasa. Yzynda namaz okyp duran adam bolsa näme? Onda ýa sagyna bakar, ýa soluna bakar. O näme diýip, şon ymam dogry ymamyň namaz okaýan adama bakyp dursa, şo ymama sežde duran ýalak bolýar Hudaý saklasyn. Oňam şo bir musulman doganym, emma ol namaz ýeke yzynda öýle ýalak, agşam ýaly, ýassy ýaly sünnet bolsa, onda ezafa doga etmänjek näme eder? Sünnetlerine ýapyşar we musulman doganym şi Hanefi mezhebiň fykhynda gelen gürrüň hakykatda şu gürrüň. Ondan soňra-da bu taýda hadisde-de gelýär. Elbetde bu hadis men hadisden istidlal şahsy etmek niýetim ýok. Muny çünki sahibi Ela Sunan. Öz jildi se safeýi sed şessaş ila sed şesnohny getiripdir. Ştada gürrüň etýär. Ki Nebi aleýhissalam kâne lâ yusalli rekateyn ba'del cuma Jumgadan iki rekat jumgadan soňra iki rekat sünneti we la rekateyn ba'del magrib agşamdan soňra iki rekaty okymardy illa fi ehli meger öýünde okaýardy diýýär. O wagty öýünde okaýan bolsa öwrülip gelip pygamber doga etmeli diýen gürrüň tapylmaýar ştada. Agşamdan soňra ýa jumgadan soňra. Ondan soňra bu tada ýene soraýar. Soralýar Nebi aleýhissalam ennehu sallallahu aleýhi we sellem suile eýýuma efsal ýa Resulallah haýsy gowrak diýildi diýýär. Näme haýsy gowrak? Iki pyrym namaz diýildi diýýär. Es-salatu fil beýt ew salatu fil mesjid. Namaz öýde okymak gowmy ýa mesjitde okymak gowmy diýip diýýär. Näme hakynda gürrüň etdi olar? Nefil sünnet namazyň hakynda gürrüň etýärler. Farz ki belli ki häkide okymaly, mesjitde okymaly. Ýa Resulallah öýde namaz okymak gowmy ýa mesjitde namaz okymak gowmy? Onda Nebi aleýhissalam diýdi, Ela tara ila beýti ma Akrabu ilal mesjid, meň öýüm görmeýäňmi? Iňki öýüň ýakyny mesjide meň öýüm diýip diýýär. Ýabşyryldamişdik-da. Ondan gel akanam mesjitden çykakanam öýüne girermişdik. Görmeýäňmi meň öýüm nagadar mesjide ýakyn. Emma diýýär, Felýan usalli fi beýti, men gidip öýümde namaz okaýanym ahabbu ileýe min en usalli fil mesjid, men mesjitde namaz okaýandan öýde gidip namaz okaýsam gowy. Illa en tekune mektuba. Meger farz bolsa pygamber o parh etýär diýipdi. Indi bir gürrüň bar elbetde. Öýde baraňda okyjak bolsaň, gyk-çyk bolmajak bolsa, hawasyň pert bolmajak bolsa, başga meşgul bolmajak bolsaň, gidip öýde okymaklyk afzal. Ýok. Öýe baranda gyk-çyk boljak, hawasyň pert boljak, onda şu metjitde okymaklyga-da ejaza bar, afzal ol Pygamberden bu-da sabyt, o-da sabyt. Ozam sada o-da musulman dogan, şu pygamber sallam soralýan zat sada. Haýsy namaz gowy? Öýde okymalymy ýa bu zat okymalymy? Ozam sada biziň dykgat etmeli zadymyz, şi düşünmeli zat musulman dogan. Şeýle bir tertibi ki biziň aramyzda ýoňmapdyr. Şu Hanefi mezhebiň fykynda beýle bir gürrüň ýok. Arada kagyz paýladyk. Gurbanlykda. Gurbanlygyň ahkamatynyň hakynda Allah kabul etsin. Otam onda şerh wakaýadan bir gürrüň geligli. Şerh wakaýada bir gürrüň geligli ki sabi ýumruk ýalak oglan hen balyga bolmapdyr. Emma baý şu gurbanlyk çalmaly diýip muhtasar wakaýada gelipdir. Emma biziň Hanefi mezhebiň fukahalary, mujtehidini fil mezheb, Reddül Muhtarda, hulasa, Behr Raýykda, ondan soňra şoňa meňzeş başga mu'teber mu'teber Hanefi mu'teber kitaplarynda we Molla Ali Kary rahmetullahi aleyhiň kitabynda şularyň hemmesinde diýipdirler ki, oglanjyk baý bolsa çalmak gerekkä, fetwa şoňa diýipdir. Näçe nefer zeň urdy. Ama Allahun sen inelehiň gaty metin, gaty metinden çykmaly däl. Sen nä ony muhtasar äpberämalmy, falan. Men diýdim, bagşa dost diýdim. Muhtasar äpbermeli diýen gürrüň ýok. Men senden bir zat soraýyn, sen şoňa bir jogap ber diýdim. Men hem fukaýy ahnaf diýdim. Henefimiziň fukalary ulukan-ulukan ulamala. Şula şerh muhtasar wakaýan görmäpdirmi diýdim. Bir gürrüň. Ikilenjen diýdim. Muhtasar wakaýan görmäpdir diýseň-ä bolmaýar. Muhtasar wakaýa şerh ýazypdyrlar ahym şoda. Muhtasar wakaýany görüp-de, ýene şuňa fetwa bermäni, başga bir gowly ileri çekip rajyh diýip başga bir fetwa beripdirler. Onda men eger fetwa şuňa bolýan bolsa, we Henefimiziň fukahalary başga fetwa beripdir diýseň, onda bazybany bizabany şeý diýdigiň bolmaýarmy? Nauzubille Henefi mezhebiň fukahalary Henefi mezhebe hyýanat edipdir diýdigiň bolýarmy ýa bolmaýarmy şeý diýdigiň? Bijir eder-ä. Bir gözmeli ulakalla näme düşünipdir? Hemçinany köwede bir wagýa gelýär Imam Tahawi rahmetullahi aleyhiň kitabynda. Urwat ibn Zubeýr razyýallahu anhu bilen Ibn Abbas razyýallahu anhu gürrüň düşýär. Mowsum haj Hazreti Abdullah ibn Abbas razyýallahu anhuma jawan mufassiri Kuran bir fetwa berýärmiş. Adamlar tawaf etse ihramdan çykamaly. Urwat ibn Zubeýr razyýallahu anhu muňa ýüzlenip aýtdy diýýär, Eý Urwa diýdi, adamlar seni gümrah edigil diýdi. Bagyşla. Urwat ibn Zubeýr razyýallahu Ibn Abbas aýtdy. Eý Ibn Abbas diýdi, sen adamlar gümrah edigil diýdi. O näde diýdi? Sen fetwa berýäň, adamlar tawaf edenden soňra ihramdan çykamaly. Halyňki men Siddigy Faruk razyýallahu anhumany gördüm. Başga bir fetwa berýärler. Seň fetwaňdan başga bir fetwa. Seň tälimiňden başga bir tälim. Ibn Abbas näme diýdi? Allah seni hidaýat etsin diýdi. Ünälekem hadis bar diýdi. Pygamberiň sahih hadisi bar. Men pygamberiň hadisini aýtýan. Sen Siddigy Faruk diýýäň. Siddigy Faruk gördüm, pygamberiň hadisi gördüm diýdi. Onda o näme diýdi? Belki ola bir zat görendir. Bir zat bilýändir. Bir ilmi şolaň ýanyna bardyr. Sen jawan Ibn Abbasa ýeten nädir diýdi diýýär. Ibn Abbas oýlandy diýýär, fetwasyny öwrüp aldy diýýär. Gürrüň şo sen musulman dogan. Meň görenim, seň göreniň, meň istidlalym, seň istidlalyň, bu şerhi wakaýan men sen düşündigimiz, ulakan-ulakan fukahalaryň düşündigi, gürrüňi nirä geçirmeli, öz bileniňe, öz düşüneniňe, öz istinbatyňa hiç etimat ýok. Inälekim fukahaýy ummet. Ummatyň tebipleri şular. Şular nämäni ileri çekipdirler? Şular nämä fetwa beripdirler? Şony gözlemeli. Onsoň şo taýda musulman dogan, men öwrüläp aýtýan. Biziň fykh henefimizde farz namazdan soňra gelen zat şi. Ki eger sünnet ba bolsa, sünnetine meşgul bolar, soňra doga etmeli diýen gürrüň ýok üýşüp. Eger sünnet ýok bolsa, farzdan soňra Ýene-de üýşüp doga etmeli, hemişe doga etmeli diýen gürrüň ýok. Hä, elbetde şu gürrüň gelipdir, käde-käde doga etseň, desti jem'i, farz namazyndan soňra şuňa jawaz beripdirler. Ine rakam özi, Hanefi mezhepde gelen gürrüň şu. Emma biziň aramyzda näme, ýaňda başda-da aýtdym-a, öwünçäk Aýatul Kürsini okyp doga etýärler. Soram Kuran okyp doga etýärler. Soram tesbih sanap doga etýärler. Soram ýene bir doga etýärler. Musulman doganlarym, Şylaň hiç bir gaýsy Hanefi mezhebiň fykynda gelmäpdir. O wagtyky şu gelmäpdir, şuny lazym iltizam tutup-da, şuny etmeklikde bize hiç bir sogap ýok ýani ştada. Wada bir gürrüň bar-da. Bir gürrüň bar. Kuran okylsyn hamana. Metjide ymam gelipdir, adamlar aý diýirler, bir wagtda biri ölüpdir. Hulasa bir murepbi palanjam bir Kuran oky, palany adamlar siz alham okyň, surany okyň. Bir palanyň ruhuna bagyşlaýyn. Aý diýirler bir ittifaky şeýle bolsa, muňa hiç kimiň inkarçylygy ýok. Emma gürrüň şuny şu bir kamyl, gerekli, şu bolmasa muny gyn görüp, şuny etmeli diýip zor şu edilip dursa, bu bolýar bedgat. Bu bir gürrüň. Ýok, şo tertibi döwseň, lazym bilmeseň, şo tertibi döwdüň, aý däl-de bir etseň-de ýene-de, pygambaryň tertibinden, bir desi jemi suratynda. Bir ehýanynyň gürrüňde, hepdede anada bir edip dursa, şol pygambaryň tertibinden çykan ýerinde näme bolýar? Halap sünnet bolýar ştat. Pes sünneti döwmekde halap sünnet bar. Sünneti döwüp-de jedid bir ýol özüňden düzmeklikde näme bar? Muňa bedgata giriftar bolmaklyk bar, Hudaý saklasyn. O bedgatyň tärifi näme? Bedgatyň tärifi inäleken. Reddul Muhtarda bedgatyň tärifi gelipdir. Her kim baryp görjek bolsa göräsin. Metlebul bid'a hamsatu aksam. Bedgat diýerler 5 forum bolýar. Şoň dogry däldigini aýtýar. Haýsy biri dogry däl? Dogrularda bar, bedgat hasene bolup düşýär. Bedgat ýeke teleke bolsun. Şo näme? Mä uhdise alâ hilâfil hakkil multaka. Ol bir zat ýeke döredilse, ol bir hakyň hylafyna, ol bir tertibiň hylafyna, ol bir sünnetiň hylafyna, ki pygambardan şol alnypdyr. Şol pygambaryň tertibiniň tersine bir zady döredilse, şoňa näme diýilýär? Şoňa diýýär, bedgat diýip aýdylýar diýýär. We we ju'ile dinen kawimen we siratan mustaqima. Şony edip-de, şondan sogap hantama bolup-da, hemişeki şo bir özünden halap sünnet tertibine tertip düzmeklik, şuňa näme diýilýär musulman dogan? Şuňa bedgat diýip aýdylýar. Indi bir görmeli-dä, şu wagt şu edilýän iş, Aýa halafy ol bir tertibi dämi ki, pygambardan gelen bolsun? Aýa halafy ol bir tertibi dämi ki, pi Hanefi mezhebiň marahim fykynda bolsun? Inälekem okyp bereýin. Sahaby Ela Sunen öz kitabynda Jildisi Sefei sede şessu heş ile şessu nohunda şu metlebi açyklap aýdypdyr. Ki Ve rahimallahu taifeten minel mubtedi'a. Allah rahmet etsin ol bir bedgata gireftar bolan taifany diýär. Nirde bula? Fi ba'd aktarul Hind. O Hindistanyň töwereklerinde. Şoň bir ýerlerinde. Haýsa wazabu ala ennel imam we men ma'ahu yakumuna ba'del mektuba. Ol wagtyky ymam bilen hemme adamlar farz namazyndan soňra Allahumma entes-selam we minkes-selam diýip diýe doga etýärler diýe. Şu dogry däl diýipdir. Ehýanan kä wagtlarda ymam bilen üýşüp gowum doga etse ulamalar şuňa jawaz beripdirler. Emma hemişe farz namazdan soňra oturyp Tabarahym saňa diýsem, hemişe Allahumma tesellem kitap okymaklyk şu Hanefi mezhebiniň kitabynda şuňa bedgat diýip durlar. Summa iza faragu min fi'li sunan. Ondan soňra sünnet okydylar, nefiller okydylar. Ondan soň ýamaşjadan yed'ul imam, imam doga etýär. Akybil Fatiha, Alhamdan soňra, ýa bolmasa merreten saniýe, muktediler ýuamminune ala zalik, muňa ämin diýip aýtýarlar. We kad jeral amelu minhum bizalike ala sebilil iltizam we dawam, hemişe şuny edip ýärler. Hatda ki awam etikat edilir, şu dogalar iki sünnetden soňra nefilden soňra bar, şu zarury we wajyp diýip häketseler diýýär-de. Şonda näme bolýar diýýär? Şu diýýär, halafy sünnet zatçy diýip aýtýar. Hatda şu forumda bolýar diýýär ki, eger diýýär ymam diýýär, şo diýýär sünnetinde meşgul bolup, nefilinde meşgul bolup diýýär, ýaňky üýtgetdi bulaň diýýär, dogalary ýa Kuran okymalary gijä galasa, inne muntazirin lid-dua saniýen, heý bu ikilenji dogaň wagty boldy, bu nädip dur namaz oky diýip, namaz okyp dur diýip diýýär, oňa inkar etýärler diýýär. Ýa hatda metjidiň mutewellileri we şo metjidiň barahym saňa diýsem heýeti omenasy, Şol ymamy ikisini getirmeli bolýar, baş ýerine ymam getirmeli. Başdan şuny tabşyryp, şuny etmelidir, muny etmeseň bolýan nädir? Ve la yusalluna halfe men la yesna'u bi misli seni'ihim. Ol adam iki gelip öz tertibini henefi mezhebine amel etjek başynagaý. Bir farzdan soňra üýşüp doga edinakla. Käde-käde doga etýärler. Bu Kuran okyma bu zatlar her kim özi okyýar. Sünnetini, tesbihatyny özi sanaýar, dogasyny özi etýär. O jüre adamlaryň yzynda bular küle namaz hem okaýan ahyry. We eý molla diýipdir. Inne hâzâ emrun muhdesun fid-din. Şu diýýär bir zat ki dinde bir döredilen zat. Fakat arafte fil hadisi sani diýip, ýaňky hadyslary okaýar. Ki Pygamber sallallahu näme diýdi diýýär. Agşam namazyň sünnetini, jumgaň sünnetini öýünde okaýardy. We soralanda-da haýsy namaz, öýde okysak gowumy, metjitde okysak gowumy? Onda näme diýdi, görmeýäňmi, meň öýüm nagadar ýakyn. Onda diýdi, men öýde okaýanym gowy görýän, namazymy. Megeriňki näme bolsa diýdi diýýär. Farz namaz bolsa diýdi diýýär. Otam şo taýda musulman doganlam, şy aýdylýan gürrüň Hanefi mezhebiň fykynyň gürrüňi. Ýaňda-da başda-da aýtdym. Arada şübhe salynýar, näme diýdi? Okyma diýmäpdir kim diýdi. Musulman dogan, okymaly bolsa Hanefi mezhebiň fykynda gelerdi. Şu etmedigi biziň fukahalarymyz. Awa aýtmadyklary we ýazmadyklary şuny etmelilälige delil. Ýaňda okyp berdim. Ýene okyp bereýin. Inälekem saaýada. Delil getiripdir daşy. Näme diýýär? Wa kad takarrara fi mawdihi. Öz jaýynda şu gürrüň geldi diýýär. Näme? Enne ma la delile aleýhi. Ol zady köşen etmeklige delil ýok. Etjek bolsaň delil gerek. Emma bir zat etmeklige delil ýok. Merdudun we la yejuzu taglidu fi. Şeýle bir zat merdud zat üçin etmeklik dogry däl diýýär. We şu Kuranda-da gelipdir diýýär. Kuranda näme gelipdir? Ve ma atakumur rasulu fahuzu. Resulullahnyň aýdanyny siz ediň. Resulullahnyň destur berenine görä siz amal ediň. Ve ma nehakum anhu fentehu. Pygamber Huda nämeden nehy eden bolsa siz şondan göwräňizi çekiň. Pygamber nämeden nehy edipdir musulman dogan? Pygamber şundan nehy edipdir, ki meň etmedik zadymy etseňiz şol merdut diýipdir. Hadysda gelýär. Men amile amelen. Her kim bir iş etse. Feleyse aleyhi emruna. Biziň dessurymyz ýok şony şeýtmeli diýip. Fehuve reddun merdut zat diýipdir. Aýa Pygamber aleyhisselam bize şu fezail surelerikä aýdypdyr. Şuny bir özüň okymaly diýipdirmi? Ýa biri okyp alan adamlar doga etmeli diýipdirmi? Ýa Aýatul Kürsiden soň üýşüp doga etmeli, Kuran okaýandan soň üýşüp doga etmeli, tesbihden soň üýşüp doga etmeli, nahardan soň üýşüp doga etmeli. Aýa şulara şerigatda etmeklige delil bar musulman dogan. Wagtyka bir zada delil ýok, Näme bolýar ştada? Şol iş musulman doganym etmelilige delil. Pygambaryň ýaňky aýdan kefini ýatdan çykarmaýly. Näme diýýär? Ennemä men amile amelen her kimike bir iş etsin, feleýse aleýhi emruna biziň dessurymyz ýok şoňa. Etmeli diýmäpdir pygamber. Fehuwe reddun. Merdut zat. Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leýse minhu. Her kimike şu biziň dinimizde bir zat döretse, Şu namaz juzwy din şi. Kuran okymak juzwy din şi. Namazyň elinde pygamberden bir tertip bar. Şu juzwy din şi. Şu dinde gelip bir zady döretseň ki, mä leýse minhu dinden nä, pygamberiň aýdany nä, Hudaýyň aýdany nä, fukahalaryň aýdanyndan bir istinbaty meselede dä. Näme diýýär? Fehuwe reddun, şul merdut zat diýýär. Otam şu taýda musulman doganlarym şuny düşünmeklik gerek. Hemçinan eke ýaňy Saaýadan o metlep okyp berdim, ýamaşadan okyp berip durmaýyn. Salamlaşmaklygyň hakynda. Näme diýdi? Sahabalar salamlaşmapdyr diýdi. Sahabalar salamlaşmapdyr diýmäpdir diýip biz edibilmeýäris. Sahabalaryň etmedigi bize etmelilige delil. Nebi aleyhisselam etmedigi biziň etmeliligimize delil. Hemçinan ekewede bir kaide ýadymyşdy, onu aýdyp bereýin. Görjek adam görsün baryp. Mukaddemeýe. Mirkatul Mefatih, Şerh-i Mişkatda, Moleli Kary rahmetullahi şeý diýýär, Wal mutabi'atu kema tekunu fil fi'l, Mutabaat diýýärler pygambere taby bolmaly diýen zatlary, ähli sünnet boljak bolsaň, kema tekunu fil fi'l, pygamberiň etşini, edenini etmeklikde bolşy ýalak, kema tekunu fit terk, Pygamberiň etmedik zadyny terk etmekde diýýär. Ýagny şerigata taby bolmak, sünnete taby bolmak, Allah Resulyna taby bolmaklyk şolaň aýdanyny etmekde bolşy ýalak, şolaň terk eden zadyny-da terk etmeli diýýär. Ýagny etmedigini etmeli-dä diýýär. Bir etme diýmäpdir ki, etmeli diýen gürrüň ýok diýýär. Femen wazaba ala fi'lin, her kim bir işe muwazabat etse, lem yef'aluhu eş-şari', şerigat, şaryg, ne berse şuny etmäpdir. Doly şuny edip gezip ýe. Şuňa näme? Fehuwe mubtedigun. Şuňa mubtedig diýip aýdylýar. We şuňa ehli bidgat diýilýär diýýär. Muwazabat etmekde göze bir gürrüň bar. Iki gürrüň gaçdyrmaly däl. Pygamberden sünnet tertip sabyt çykan ýeriňde sünnet döwülýär, günäkär bolýar. Emma pygamberiň etmedik işini başga bir tertip bilen muwazabat edip hemişe edip ýörsek, Muňa näme diýilýär? Muňa bidgat diýilýär. We ma saňa näme diýilýär? Ähli bidgat diýilýär musulmanlar. Elbetde ştada bir gürrüň bar. Nurul Izahda bir gürrüň geligli. Käwagtlarda şondan delil tutunýarlar. Sünnetden soňra doga etseň bolýar diýip. Musulman dogada bir gürrüň bar-da. Nurly Izahda gelen gürrüň fakat bir dogaň gürrüňi. Bize dört doga, bäş doga, üç dogaň arasynda galagly. Aýatul Kürsi okyp doga, Kuran okyp doga, tesbih sanap doga, turmaka ýene bir doga. Bula nirden gelip dur onda hi? Ferezen şuň istidlalyny kabul edeýli. Sünnetden soň üýşüp doga etme ba diýsek hi? Şaryhlar başga bir zat diýip dur ýöne. Şaryhlar red edipdirler şu forum düşümi şundan. Hop, galan dogalar nirden gelipdir? Weze, inelekem Nurul Izahyň Allah Müşerrif Murady rahmetullahi aleý aýtýan kepi. We ýustahabbu lil imam, ymama mustahap diýipdir ba'de selamihi, salam berenden soňra sagyna dolasyn ýa soluna dolasyn diýipdir. We mustahap şoňa diýipdir eger yzynda sünnet ýok bolsa adamlar maňa öwürsin diýipdir. Ondan soňra üstap istigfar aýtsyn. Ondan sonra Kul bi Rabbil Felak bi Rabbin Nas bulary okysyn, Aýatul Kürsini okysyn. Ondan sonra Allah'tan tesbih aýtsyn ta ki 30 tarap 30 tarap okysyn. Ondan sonra summa yed'una li enfusihim we lil muslimin rafi aýdym. Ondan sonra ellerini galdyryp näme ederler diýipdir. Doga ederler özlerine we başga musulmanlara. Hop, zahyry belli bolup durşy diýe. Şundan diýýär, desi-jemi doga sabyt bolýan ýaly. Emma sahibi Ela Sunen, Ela Sunen diýen kitaplar musulman doganym, Hanefi mezhebiň Sutun-y Fakarat, Dairtul Maarifi, Fykh-y Hanefi der Mesail-i Hadisi. Gir etsek şo tapbar diýýär. Indi bolsa şu taýda gir edip durus. Meni sen Allama Şoranbalaý rahmetullahi aleýhiň Nurly Izahdan düşünişimiz bir zat. Şaryhler başga bir zat düşünipdirler. Kim aýdanda gulak asmaly? Meni sen iki heniz on däne hadis ýatdan bilemzak. Ýüz däne hadis ýatdan bilemzak senedi bilen. Biz özümizä gulak asmaly men şu fukahalar iki külen hanefi mezhebi fykdan sabit etdirler. O da näme diýýär? Jildi se seffeýe sed şesleş ile sed şesnohny diýýär. Fe innehu la delalete fi ala kıraati kulli zalike. Hiç bir delil ýok şulaň hemmesini etmeklige diýe biriniň. Hetmi tesbihat sanamaly, hetmi aýatul kürsi okamaly ýok. Bulara mustahap diýe. We dua ba'da mujtemi'in. Ondan soň üýşüp doga etmeklige delil ýok diýe. We yef'ale zalika kulluhum fil mesjid. Eger çen diýke şuň hemmesi mesjitde edilse diýe, şuny ijtimai etmeli diýen gürrüň ýok diýe. Fe inne sigatel jem la testedi'el ijtima. Dogry siga jem gelipdir diýe. Emma şuny ijtimai etmeli diýen gürrüň ýok diýýär. O näme diýip diýýär? Belki şuny diýýär, Her kim bi ýeti kulle ahadin biha ala hidatin we ýed'u kulle ahadin ba'daha li nefsihi wal muslimin. Şuň aýtdygy näme diýýär? Belki her kim şu zatlary özi eder. Ondan soň her kim näme eder? Özüne we başgaky musulmanlara doga eder diýýär. Näporum şu kefi düşünmeli diýýär-de. Allama Şoranbaraý rahmetullahi aleýh diýýär, Kad nesse kabla zalike. Muň öň ýanyna şu aýt kefi aýtmazyň öň ýanyna aýtdy diýýär. Ki afzal şi sünnetleri o gidip öýde okymaly, ýa nirde yhlas kamylrak hasyl bolýan bolsa şeýle okymaly. Hop gidip öýde okymaly diýen bolsa öwrük gelip ýamaşan doga etmeli diýen gürrüň şu kepden düşünip bolmaýar diýip aýtdyr musulman doganlarym.